vakiyatlarda geldirir ki Allah Rabbul İzzet'in bir mukarrab bendesi var eken, bir yaxşı görüyen bendesi var eken diyor. Bul bendanın özü bir gün hacca gitti diyor. Bir hacip vakiye getirtirim kitapta. Bul bendanın özü hacca gitti deyiptir. Haltası var eken yanında, haltasında pulan var eken. Yani bir halta cagazında pulahan var eken. Şu hacda imek için, içmek için yanında alkiden. Sonuçta bunu elinden diyor bir oğru alıyor diyor, yakı haltane. Oğru alanlar son uzakrak gidiyor diyor. Uzakrak gidenden son bunun gözünün binayısı halas oldu diyor. Yani yakı oğruyunun gözü görmeliğini koydu diyor. Kör oldu diyor. Köp pişman etti diyor. Bu Allah Teala'nın yakşı görüyen ben deseken bol. Qara men bunun haltasını oğurladım, pulunu oğurladım, gözüm kör oldu menin. Son bu yüreğine getirdi diyor. Men şul bendanın yanına var bir bakşiş dileyin. Bakşiş dilemeten bolmuyor. Son diyor bu yakı oğruyunun özü diyor kayıttı diyor. Qaydandan soň merdinlerden soradı diyor. Falan rakam adam şörden ötüp barıyor te. Men şonun haltasyny oğurladım. Men şoňa nädip duşarkan men öýnýärdeka. Men şoňa mafi dilemene gitjek, bakşiş dilemene gitjek diýip aýtdy diyor. Ondan soň diyor bul adamlar aýtdy diyor bilmiyor filler bunun öýünün nideligini. Ama falan dukan ba şonun ýanyndan ötüyor şol adam. Şonun ýanyna barıp otur şol bilýondur edilesin şondan sonra diýip diyor. Oğruynyň özü diyorsun bardy diyor. Barandan soň ýaky dukandaryň ýanynda sorady diyor. Falan rakam adam şöden ötük diýormy? Falan rakam adamyň öýünü görýärmiň? Men şonuň azajyk malyny ogurladım. Şondan soň meniň gözüm kör boldy. Men pişman etýärm, tövbe etýärm, şol babadan men bakşyş dilejek diýdi. Şol adam aýtdy dukandar, şöden ötüp aýtýar, lekin men onuň öýünü göremýok diýdi. Amma onuň ötmekligi her namazyň wagty bolan pilla ötýär şöden diýdi. Şo pilla men saňa aýdaryn diýdi. Soňda Yakup baba namaz okymany öttü diyor. Namaz okymany ötenden soň diyor men gaýtardy diýen kadym dukandar. Baba bäri geldi tek Allah Rabbul İzzet'in ol ýaşy görýän bendesi bardy diyor. Barandan soň aýtdy diyor. Mana şul adam size işi barmyşyn diýip diyor, ogryny görkezdi diyor. Onda ogry aýtdy diyor. Yakup babanyň elinden tutup baba men senin palança narsan ogurladım. Şol jahatdan meniň gözüm kör boldy. Men senden haýyş etýärm, meniň günahmy maaf etgin diýdi, bakşyş etgin diýdi. Gaýdyp men ogurluk etmiýärm diýdi. O şol baba aýtdy diyor, men bilkul maaf etdim sen diýdi diyor. Şu ogurlanmadyňa maaf etdim men seni diýdi diyor. Garaň, şu meniň malymy ogurlak etdiň, men sana beddua edem ýok. Men seniň günahňy şu billa maaf etdim, bakşyş etdim diýdi. Oğra ýran aldy diyor. Ajab baba, sen nädip maaf etdiň sen? Sen nädip geçdiň sen? Ondol baba aýtdy diyor, meniň yüreğime bir nerse geçti diyor. Ol şuly ki men bir hadis okuydum diyor, babanyň ozy aýtdy diyor. Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar diyor. Kıyamet gününde wagty ki meniň bir ummatymyň hasaby piş edilse, ol wagtda çelle men midanyň yani teraziyiniň golayynda mawjud bolaryn. Wagty ki meniň ahirin ummatymyň paýsalasy eda edilmese, şol wagtda çelle men teraziyiniň ýanynda duraryn. Şu ölçek midanyň ýanynda duraryn diýip hadisi men Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdim diýdi. Soň meniň yüreğime şol geldi diýdi babanyň özi. Eger men şol ogryny maaf etmesem, kıyamet günde bul mukaddime hem piş bolsa, bul paýsala hem piş bolsa, o soň Nebi aleyhissalatu vesselam meniň mukaddimam üçin kança wagtlap durar paýsala bolýança Allah Taala'nın mahbuby şol wagtda çeli cennetden uzak bolup durar. Men şol jahatdan maaf etdim diyor ki meniň mukaddimam tidirak piş bolsa, meniň mahbubum cennete barmaklykdan ida galmasa, ol cennete tidirak barsa diýip men şol jahatdan maaf etdim diýdi. Garaň, maaf etmekliň özü bir ulakan nimet. Ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem bir bul ihsan bolup gelýär. Ki Nebi aleyhissalatu vesselam näme diýen ekerinde hadisinde men şol terediýiniň gapdanda duraryn diýipdir Peýgamber aleyhissalatu vesselam. Ummatlarynyň amallary piş bolar ölçelmeklige. Ahirin ummatymyň paýsalasy bolýança men duraryn diýip Resulullah şöyle diýdiler. Yani ummatlarymyň ýeke hasab alınlar. Şu ahirki ummaty beçel men duraryn diýdi. O baba näme diýdi soň men yüreğim mana şu geçdi diýdi. Eger men şol mukaddimany maaf etmesem, şol günahny men maaf etmesem, meniň paýgamberim soň kança wagtlap cennetten daşarda durar bar bilmän. Ana şol jahatdan men bakşyş etdim ki meniň mukaddimam pişan bolmasyn, meniň mahbubum Nebi Kerim sallallahu aleyhi ve sellem cennete barmaklykdaky jahem galmasyn. Garaň azizlerim, Allah Rabbul İzzet'in hukuklaryny eda etmeklik böyle bol kelýär. Allah Rabbul İzzet'in hukuklaryny, bendelerin hukuklaryny eda etmeklik böyle bolýar. Sırf dawa bilen bizler hukukul ibadet etdigimiz bolmaz. Bir dawa bilen, yani biz hoş ahlak biz ahlakymyzy ýakşy bilen ödüp beremiz bile bolmuyor. Tam adam iki bendanyň hakyny biller kema hakky sahih tariqada eda etmesek, terep etmelde bendelerin hakyny hem biziň hakymyzda dünýäde gynçylyk bolýar, hem ahiretde gynçylyk bolýar.